Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistan serhetdäki howsalaly ýagdaýyň fonuna Talibanyň wekillerini Aşgabatda çagyrt diýen atlan çap edilen habar çekýär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileri Marynyň hukuk goraýjylary bilen ýygnak geçirip bardada taýýar bolmagy ýöne aldyramazlygy duýdurýar. Charter gatnawy bilen Belarusdan ýurda dolanan bir näçe Türkmenistanlyda COVID-19 ýüze çykdy. Daha şoňda bir student gyýdyň goňşusy tarapyndan öldürilenligi guman edilýär. Türkmenistanda bolan partlamada ýaş çagy helak boldy. 11 adam 5 çagy hastahana ýerleşdirildi diýen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileri Marynyň hukuk goraýjylary bilen ýygnak geçirip bardada taýýar bolmagy ýöne aldyramazlygy duýdurýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Ekspert Türkmenistanyň Sinjiang wabatyny Hitaýyň pozisiýasyny gollamagy geň alyrmady. Türkmenabatda bolan partlamada ýaş çagy helak boldy. 11 adam 5 çagy hastahana ýerleşdirildi. Türkmenistan serhetdäki howsalaly ýagdaýyň fonuna Talibanyň wekillerini Aşgabatda çagyrdy. Berdimuhammedow kadr çalşygyny geçirdi. Ogluny täze wezipe belletdiýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Owganistanyny Talibanyň gödäçiligindäki territoriýalar diýen atlan çap edilen maglumat çekýär. Şeýlede Azatlygyň dinleýijileri türkmen görnüşleri 28-nji hepde atly foto sergimidi. Daýan jurnaly 30 ýaşaýar. Palaw indeksi Merkez Aziýadaky azyk gymmatçylygyny görkezýär diýen atlan çap edilen videolarymyza köp tomoşa edipdirler. Bu hepde okujularymyz we dinleýijilerimiz mätif, türkmen rejimi diňe sanksiýalaryň diline düşünýär. Türkmenabatda bolan partlamada ýaş çagy helak boldy, 11 adam, 5 çagy hastahana ýerleşdirildi diýen atlan çap edilen habarlara reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýtmaga çalışypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň goýan temalary berýän habarlary, maglumatlar bilen baglykda öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jem programmamyzy dinleýärsiňiz. Ýewropa Parlamenti 15-nji ýylda Merkez Aziýa ýurtlarynyň we Mongoliýanyň hukuk goraýjylary bilen video şekilli duşuk gurnady. Oňa Türkmenistanyň adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwasy toparynyň ýol başçysy, hukuk goraýjy Farit Tuhpatulyň hemde Türkmen News neşriniň baş redaktory, derňewçi jurnalist Ruslan Mätiýew gatnaşdy. Merkez Aziýadaky susturuş praktikalary, hukuk goraýjylaryň hesleri diýen atlan geçirilen duşuk Ýewropa Parlamentiniň 5 sany siýasat toparynyň agdalary tarapyndan esas azatlyklara goýulan syýlaw hormatyň düýpli peteden ýurtlarynaky, hususan Kazakstanyňky, Täjikistanyňky, Özbegistanyňky, Kyrgyzstanyňky, Türkmenistanyňky we Mongoliýadaky ýagdaýlar barada anyk gurrun etmek we maslahat bermek maksady bilen guruldy diýip habarda edilýär. Halkara hukuk toparlarynyň çap edýän ýyllyk gasabatlaryna laýyklykda Türkmenistan gurrun edilýän ýurtlaryň arasynda Medduga azatlygynyň we beýleki esas azatlyklaryň iň gysylýan ýurtlarynyň biri bolup, Türkmenistanly garaşy jurnalistler we hukuk goraýjylar diňe ýurtdaşyny açyk işläp bilýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň baş redaktory Farit Tuhpatulyň bellemegine görä, Türkmenistan hatda COVID-19 epidemiýasy nazara alynmaganda hem ýylyň aşy gurok gelmegi netijesinde gumanitar helakçylygyň öň ýanyna dur. Ruslan Mätiýew hem öz çykyşynda Türkmenistanyňky koronawirus ýagdaýyny üns çekdi we Aşgabatda keselýän türk we ingliz ilçileri kanunlaryň berja edilmeýänligi barada gurrun etdi. Hukuk goraýjy Tuhpatulyň pikirçe Türkmenistanyň ykdysadyetinde we durmuş buwdagyna dören agyr çökgünlügiň sebäpleri esser döwründen bäri saklanyp galan komanda administrativ dolandyryşy,
giň eýran we çuňlaşan korrupsiýa bilen aglanşykly. Türkmen häkimetleri bu korrupsiýany bölekleýin tasdiklap, oňa garşy berk göreşjekdiklerini aýdýarlar. Wagtal kameranyň öňünde tow edýän raýatlar hem görkeýärler. Emma fiýinçiler paraxorlugyň türkmen durmuşynyň aýrylma bir bölegini öňürlendigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosynyň ýurt içinde ýaşyrynlyk ýagdaýynda işleýän habarçylarynyň hem ýygyderli habar berişi ýaly her ýylda alynýan bol hasyllara we azyk kopsuzlygynyň üpjün edilenine baradaky resmi maglumatlara garamazdan ilaty un, ösümlik ýagy we ýumurtga bilen üpjün etmek meselesi inni bir näçe ýyl bäri gün tertibinden aýrylmaýar. Bu önümler üçin dükanlarda ul nowatlar döräp, ýygydan dawa jenjel turýar diýip Tuhpatulyn azatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryny hem tasdik etdi. Şol wagtda duguşçuga gatnaşan türkmen wekilleri milli kanunçylygyň ýagdaýy, bar bolan kanunlaryň hem ýeterlik işlemezligi ýa işledilmezligi barada hem durup geçdiler. Türkmenistandaky çok günlüğün esas sebebi Tuhpatulynyň sözlerine göre häkimetleriň ýurdun konstitusiýasyny, raýatlaryň azatlyklaryny we hukuklaryny düýpden äsgermezligi, ilat bilen häkimetleriň arasynda ara baglanşygyň bolmazlygy bolup durýar. Ýurt içinde hiç bir garaşsyz habar serişdesi ýok. Raýat jemgyýetiniň başlangyçlary bolsa ýok edildi. Bu şertlerde hukuk goraýjynyň pikirçe häkimetlere täsir ýetirmegiň ýeketäk guraly Ýewropa Birleşigi, Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy ýaly halkara guramalar bolup durýar. Ýönül bu guramalaryň berýän maslahat geňeşleriniň köpesiniň Aşgabat tarapyndan kabul edilmeýändigini hem belläp geçdi. Şunun bilen baglanykda Tuhpatulyn Ýewropa Birleşiginiň wekilleriniň Türkmenistanyň häkimetlerine käbir talaplary ýetirmegini haýyş etdi. Ol talaplar şulardan ibarat: halkara ölçeglerini doğru laýyk gelmegini üpjün etmek üçin ýygnanşyklary, mitingleri, demonstrasiýalary we beýleki köpçülik çarelerini guramak we geçirmek barada kanuny gaýtadan heretmeli. Daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlaryň ýygnanşma hukugyna hormat goýmaly we parahatçylykly protestlere gatnaşýanlary gorkutmak üçin edilýän finansiýalardan el çekmeli. Daşary ýurtlarda ýerleşýän garaşsyz hukuk goraýjy guramalara we habar saýtlaryna, şeýle dolaryň hyzmatlaryndan ýurt içinde peýdalanýan adamlara basyş görkezmekden saklanmaly. Adamlary nägilelik bildirenligi, raýat aktivligi ýa-da daşary ýurtlardaky oppozisiýa bilen gatnaşyk üçin jenaýat ýa-da administrativ jogapkarçylygyna çekmegi besetmeli. İnternet serişdelerine el ýeterliligi edenetlikli petiklemek we Türkmenistan baradaky garaşsyz maglumatlar almak üçin senzuradan sogulup geçmek gurallaryny ulanýan adamlary gorkutmak praktikasyny besetmeli diýip Tuhpatulyn video şekilde duşukda eden çykyşyny aýtdy. Ruslan Mätiýew öz çykyşynyň başynda Türkmenistanyň kanunyň hökmranlygynyň ýokdugyny we bu ýörelge eýerilmezliginiň garaşsyz jurnalistleriň türmäge batylmagyna alyp gelýändigini aýtdy. Ol bu sözüni delil edip Türkmen News neşriniň ştatdan naşar habarçysy Nurgelli Halikov'un işini mysal getirdi. Ol 2020-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň Aşgabatda baran wekilleriniň suratyny paýlaşanlygy üçin galyplaşdyrylan kezzaplyk aýyplamalary esasynda 4 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Serketsiz reportýorlar, jurnalistler gorumak barada komitet, jurnalistler üçin adalatlylyk gaznasy, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasy, BMG'nyň dürli ýöýti hasabatçylary we iş toporlary Halikov'un boşadylmagyny talap etdi. Emma Türkmen häkimetleri olaryň çağırışlaryna baş galdyrmak diýip Mätiýew belledi. Kanunyň hökmranlygynyň bolmazlygy hukuk goraýjylaryň hem türmäge batylmagyna sebäp bolýar diýip Mätiýew 2012-nji ýylda 22 ýyl azatlykdan mahrum edilen Mansur Mingelow'un işine üns çekdi. Jurnalistiň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň Buls azlygynyň wekilleriniň garşysynda bolan köp sanly hukuk bozulma faktlaryny dokumentleşdirenligi üçin aralmak maksady bilen Mingelow'un garşysyna galyp jenaýat aýyplamalary işlenip düzüldi. Şeýle-de Mätiýew türmäge batylmadyk ýöne hukuklary gödek godalýan adamlar, hususan Lukman Hursunay Ismatullaýew hakynda gysgaça durup geçdi. Aýdylmagyna görä Ismatullaýew näsaglardan para almakdan ýüze öwrenligi,
hastahananyň büdjetiniň haýryna adamlary gerekmejek saglyk barlyklaryna iýermänlik üçin işden boşadylýar. Şu sebäpden ony köp ýyl bäri hiç bir saglyk edarasyna işe almaýarlar. Kärdeşler arkalaşygy Lukmanyň tarapyny tutdy. Emma Kadiýet Ismatullaýowanyň öňkü ýol başçysynyň hereketine Zähmet kodeksiniň bozulanlygyny tasdiklemat diýip mätif aýtdy. Bundan başga jurnalist Türkmenistanyň gowaça meýdanlaryna Sowet ýyllaryndan bäri giňden ulanylýan mejbur zähmet hakyny durup geçdi. Bugun kunny bütün dünýäniň öňsi Hytaýyň Sinjiang welaýatyna ulanylýan mejbur zähmete gönükdi. Ýöne Türkmenistanda hem ýagdaý tasdan şoňa meňzeş diýip mätif aýtdy. Bir tapawdy türkmen büdjetçilerini paýta meýdanlaryna ellerine ganna salyp çykarmaýarlar. Şeýle de bolsa mejbur zähmet esasynda ýygnalan ýüzlerçe tonna türkmen paýtasy ýygyderli Ýewropa iýerler diýip ol sözüni dowam etdirdi. Derňewçi jurnalist elýeterli global sowda maglumatlaryna sarylanyp, diňe 2019-njy ýylda Portugaliýanyň $2,5 milyon, Italiýanyň tas $2 milyon, Polşa bilen Litvanyň bilelikde tas $2 milyon barar türkmen paýtasyny import edenligini aýdyp, Ýewropa bileşigini bir näçe ýyl Abaşanyň etişýaly türkmen paýtasy üçin gapylary ýapmaga çagyrdy. Şeýle Ýewropa bileşiginiň wekillerinden Türkmenistanyň prezidentine Halikow hemde Mingelewi derrew boşatmagy talap edýän hat ýazmagy haýyş etdi. Türkmen rejimi diňe sanksiýalaryň diline düşünýär. Türkmen hökümetine kadiýet ýa-da hukuk ulgamyny gowlandyrmak üçin pul bermäň. Bu kömek edenok. Munyň tersinde Ýewropa bileşiginiň maliýe gollawy we Türkmenistanyň mümkinçilikleri ýokarlandyrmak baradaky dürli programmalar diňe häzirki rejimi kanunlaşdyrýar diýip mätif Ýewropa parlamentiniň agdalaryna ýüzlenip aýtdy. Gepler Adatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini Owganistanyňky dartgynly ýagdaýlar we ol ýerdäki etnik türkmenleriň howpsuzlygy, Türkmenistanyň şeýle pursatlarda eýleýän pozisiýasy barada jurnalist Adatlygyň sebitdäki habarçysy Şaýmerdan Gulumrady we olarky türkmen elçisi Awstriýada ýaşaýan siýasat aktivist Nur Muhammed Hanafi bilen söhbetdeşliklerimiz esasynda dowam etdirýär. Belki bu söhbetdeşlikler dinläp siz hem öz pikirleriňizi aýtmak islersiňiz. Şaýmerdan uly Owganistanyň gelýän habarlara görä Talibanlaryň hüjümleriniň güýçlenmegi bilen bozgunlar meselesi alada döredýär. Ine etniki Kyrgyzlaryň ýüzlerçesiniň Täjikistanyň territoriýasyna geçenligi, Kyrgyzstanyň olary kabul etme uğruna alada edýänligi barada habarlar çykdy. Eýsem türkmenleriň ýagdaýy nähili? Giňrak gurrun berseňiz anygyrak nämeler bolup geçýär türkmenler bilen baglykda? O Türkmenlerin kovutulmalıp yaşayan oğullarını ve etraflarının hemmesini Taliban hücumçileri basıp aldı. Etraflarda yaşayan Türkmenlerin ağlavası, Türkmen yaşayan etrafların hemmesi Talibanların gözevçiliğine geçti. Kop adamlar korkup kaçıp çıktılar. Şehirlere gelip yerleştiler. Şehirlerde dem hadarında yağday ağırlaşıp var ya. Sonun için de sarı yurtlardan bozup çıkmanasıyla yöne yolları yapıp olandan son haber Karanadıydı, başka deydi. Şoňun sinem daşary ýurda çykyp bilmän. Sepil ferlerden bolup olaba göçüp şu içerki bozgun olup gaty şertlerde ýaşaýan Türkmenlerde bir arka ýok. Ondan soň Türkmenler elbetde ýarag eline almady. Beýleki halklar ýarag aldy eline Talibanlara garşy görüş üçin himayetkar tapdylar. Olara hükümet tarapdan we beýleki käbir syýasy partiýalar başga käbir ýurtlar yarag verdi. Köp yaraglandy, güýçli ýerli ayaklanma hareketi adında ya RBK adında yarag alıp Talibanlara garşy görüşe başlady. Türkmenler bu eli yaragsy, goragsy, şonuň üçin ana diňe gözüne güýje tamada başga bir aglamakdan başga ýere dady ýeten ýok. Türkmenleriň Kırgızlar barada aýtdym, ýem Kırgızstan ol Owganistanda ýaşaýan adam bolsa şu öz Kırgızlaryny ekitdi, bir toparyny galallaryny ekitjek bolup harekete geçdi. Hatda şol Täjikistandan şu Kırgızlaryň geçmegine ýol bermegini Kırgızstanyň hökümeti sorapdyr. Aňry Täjikistana geçdiler. Ondan soň Özbekistanam Söwüşden gaçan serhet ýakada, serhet geçelgelerde ýerleşen özbeklerini Özbekistana kabul etdi.
hususan bir hop hatar aslındaky adamlary öňkü hökümet işleri bolsun ya başga bir medeni işlerleri bolsun şoňa eger oňa bir hop hatar bar bolsa ol şeýle adamlary Özbegistan kabul edýär. Tajikistan'ın edil şöyle köp adamları eşten haram köp adamları kabul etti Tajiklerden elbette. Uğanstallı Tajiklerden Badakşan'ın jeninden bir müňlerçe adam Aňry Tajikistan'a tarap geçti. İnsan dostluk için de kabul etdiýär, ilan etti Tajikistan'ın hökümeti. Ondan soň ana bu havarlardan onlar İran'a geçip başpena alýar. Ana postullar ana Pakistan'a geçip başpena alyp durýar. Türkmenler diňe Semirdan ulunny soňky maglumaty görä Pakistan şu özüniň owan bosgunlaryny bundan aňry kabul etmäge ýagdaýynyň ýokdugyny, taýinliginiň ýokdugyny aýdypdyr. Etem Türkmen ýaşurlary, Owganstanyň Türkmen ýaşurlary bir ýagdaýda özleri barada nähil pikir edýärler, nähil çykalygy görýärler. Türkmenistan bilen bir ara gatnaşyk ýokmy, gepleşikler ýokmy? Türkmenistan'ın gepleri mana bärde şol deputatlar var Türkmenlerden yerli geňeşiklerin deputatlary onlar Türkmenistan'ın Hırat'taki başkonsulxanasyna ondan soň Mazar-ı-Şerif'teki başkonsulxanasyna bize vize bersen gidiýiz tutdyk şöyle dedi biz vize bolmaýar özümizden gidebilemiz ýok Türkmenistan'a vize bermäne hiç mümkinçiligimiz ýok hazır Owganstanda sizlere o abanyp duran hopum ýok dip şöyle dedi ondan soň hatda Türkmenistan'ın serhedine de Owganstanyň bir abanyp duran hop ýok dip bize şöyle cevap berdi dedi deputatlar, yüzsüzden deputatlar. Ondan soň indi Türkmenlere bir hiçbir arka çıkan adam yok. Türkmenistan'a kaçıp geçen adamları, tasdiklarının maglumatı hem kaçıp geçen adamları pes izine kovuyor. Onun şöyle mana Marşak Fertinden kaçıp çıkan Türkmenleri izine kovdu. O arada Marşak Fertini Talibanlar basıp aldı. Şonda Maşgala, Çağa, Garra adamlar şonda kaçıp geçende bir gün Dünýä şol açyk asmanyň aslynda mene ıssah howada şu taýda saklady. Bir gün dünýä ýekeci gün. Ondan soň o taýdan hemmesini gawap bäri Hırat tarapy geçirdi. Türkmenistan kabul eden ýok da biz bir tarap ditdäne hatta bosgullar şeýle bir kyn ýagdy başyna düşünýärdim. Bosgullar boýunça bir halkara jarnamasyna gol çekendigine garamazdan Türkmenistan bosgullary kabul etmänokdy. Semirdan owan türkmenleri Türkmenistanyň bu pozisiýasyna nähil garaýarlar, nähil pikirler bar. Ýene Türkmenistan'ı diýip goýaýmasa başga näme Türkmenistan'a garşy ýekece Türkmenen bir dil ýarmaga da taýýardy hatda. Şonda da Türkmenler eger Türkmenistan'a bir haýbat ýa hop alanaýjak bolsa, onda biz şoňa garşylyk bermäne taýýar dip şeýle çykýar Türkmenler. Hazır ana Şowgan şäherine hutçugun mana Jowzan welaýatynyň merkezi Şowgan şäherine hüjuma başlatdy Talibanlar. Şowgan şäherinden gaçyp çykýarlar. Jowzan welaýatynyň 70%-dan gurragy 80%-a göterme golaý Türkmenler. Şolar bir tarapy gaçyp atylgy yer tapmanda hiç yer ýok. Semirdan uly berin maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Bolýar sag bolun. Nur Muhammed ağa elbette habarlardan görýänsiňiz Owganstanyny Amerikan goşunlarynyň we NATO güýçleriniň ýurtdan çykmagy bilen baglykda Taliban barha hüjümlerini güýçlendirýär. Şoň bilen birlikde de yerli ýaşaýjylar howp hatardan gaçyp türli ýurtlara ýüz tutýarlar, gaçyp atylýarlar. Türkmenistanyň bolsa şoň ýaly ýagdaýda hem etnik türkmenleri howanlarlyk golunu uzatmaýanlygy, umumyň bu wagtda taparmatyny ýaftyrynyň gelýän pozisiýany saklaýanlygy barada pikirler aýdylýar. Öňkü diplomat hökmünde pikirlerinizi paylaşsanız. Türkmenistan doğrudan bir taraftan açık kapılar siyasetini ıglan edýär, dünýä türkmenler hakkında alad edýän ýurt hökmüne çykyş edýär. İkinci taraftan şoň ýagdaýda başga bir pozisiýada bolup çykýar. Siz näme pikir edýäňiz bu ýagdaýlar bilen baglyqda? Ýa-da munyň sebäplerini nämede görýärsiňiz? Hakikaten niyaz döwrüne başlan Rasul Berdimuhammed hem prezident olanyň şoň ýolunda gam etjek diýenne başga meselelerde däl hakikaten şu Owganstanda ýaşaýan etnik türkmenler barada da hakikaten doly niýatyň etýän hereketlerini gaýtalýar. Daşary işler ministrligine geldi uşak talepler bilen geçirilene de esasy taleplerin öňüne goýulan mesele sözmek meselesi bolmaly, Türkmenistan territoriýasyna geçmek meselesi bolmaly, Türkmenistana gaçyp geljek bolýanlara ýolunu kesmeliyip, şolar ýaly taleplerin öňünde şolar ýaly meselelerini Türkmen hökümeti goýýar. Onuň
bilvermeli. Nur Muhammed Ağaçlan sözüňi böleýin. Mundan öňe Türkmen hökümeti şu taliplerin delegasiýasy bilen duşup geçirenine Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň web saýtynda bu arada habar berildi. Emma soňky maglumat, ýagny Türkmenistan Daşary işler ministrliginiň Talibanyň wekiliýetini çagyryp, delegasiýasyny çagyryp duşup geçirenine onda näme gurrun edilenligi resmi Aşgabat tarapyndan näme üçin ýaşyryldy. Şu ýaşyrynlygyň sebäbini nämede görýärsiňiz? Ikinji tarapdan siziň ýanky aýdýan zatlaryňyz resmi saýdan resmi Aşgabat tarapyndan aýdylmady. Siz bu maglumatny näme esasyna aýdýarsyňyz? Birinciden ýanky hakykatdanam Türkmenistan gidilge geçirýäniň sebäbi näme üçin diýseňiz häzir özümiz görüp dursak hem metbuatda da bar. Ýanky Awganistanyň öz içinden gelýän resmi Awganistanyň hökümetiniň berýän habarlary boýunça da Awganistanyň resmi ýanky metbuaty boýunça da talepler bilen resmi Awgan goşunlarynyň arasyndaky töweşler barada habar alýar. Onuň şonýaly bir-birine garşy hareket etýän bolsa Türkmenistan özüm şu döwürde talepler bilen duşugyny açyk görkezse onuň hökümet tarapyndan nähili oňa täsir bolar, nähili Türkmenistan resmi Awganistana düşündürüş berbiler. Men pikirim boýunça şolatlardan çekinip, şolatlary görkezmejek bolup gidildi duşýany. Duşýanyň sebäbi ýanky aýşymy däli, birinji talepler tarapyndan bir Türkmenistana hukuksyzlyk görmesini diýip, ikinciden ýanky erkekden gaçyp geçecek bolýan şu serhediň töwereginde ýaşaýan biz bilýäs esasy ýanky etnik türkmenler. Şolar geçmedi ýaly täsir taleplerden täsir berer ýaly talep edilýär. Şolar ýaly habarlary alýar Awganistanyň umumy metbuatdan insan haklary gorýan ýurtdaşyna guramalar bar, şolaryň saýtynda da şolar ýaly habar gelýär. Şolaryň hemmesini jemläp analiz etýän bolan hakykatdan näme bolýany netije çykaryp bolýar. Sizin pikiriňizçe şu Türkmenistanyň bir taraplygy şuňaly ýagdaýda bozgunlaryň kabul edilmegine päsgelçilik bolup bilermi ýa-da bir tutaryk bolup bilermi, sebäp bolup bilermi? Ýok, bir taraplyk sebäp bolmalam däl. O aýsap hakykatdan sen özüň bir tarap Türkmenistanyň görkezjek bolsaň, onu öz asly dünýä türkmenleri hemme diňe Awganistanyna däl, Iranda bolsun, başga ýurtlarda bolsun, Siriýede bolsun, sen Türkmenistana türkmenlere eýe çykmaly. Olary goramaly agyr ýagdaýda. Olara kömek etmeli. Hakykatdan hem açyk kapyň bar bolsa, açyk kapy barada sen ağzyny doldurup gurrun etýän bolsaň, şu ýerde görkezmeli hakykat açyk kapyny. Türkmenistan eger şeýle pozisiýa eýlese geljekde Taliban ýurdy dol ele geçirse bu Türkmenistanyň Awganistan bilen bagly taslammalary ýa-da proýektleri amala aşyrylyp bilermi? Türkmenistan şeýle umyt bilen şuňaly hereket edýän bolmasyn. Şu arada näme pikir edýärsiňiz? Hakykatdan hem talepler doly Awganistana eýeli edilse, Türkmenistan şolar bilen edil şu mahalki Awganistanyň hökümeti bilen aragatnaşy gurnaşýaly gurnajak bar. Türkmenistan şi tapawdy ýok. Talip bolsun ýa başga bir terroristik grupasy bol, ýa bolmasa resmi hökümet bol. Türkmenistan esasy ýanky kimem bolsa şolar bilen aragatnaşy sağlajak bar, şolar bilen iş salşak bar. Sizin pikiriňizçe bir dogrudan Türkmenistanyň uzagundan awadançylygy üçin ýa-da iqtisadi bähwetler üçin peýdaly bolarmy? Bu peýdaly bolmaz. Bir ýanky öz bähwetinden bir daşary adamçylyga bolmaly ahyrin. Ben hakykatdan bir atawatan bolup, öz türkmenliğine, öz watandaş bolmasa da şu ýurtdaşyna ýaşaýan türkmenler, olarym türkmen ahyrin. Türkmenistanyň ýanky dünýä türkmenliğiniň birleşigi barada bir gurama döredildi. Bulan hereketleri, bu diňe kağızda dille galmalymy, bir hakykatdan hem bir eýli etmeli ahyrin. Goňşy döwleti Kazakstany alyp görsek, olar ähli dünýäden kazaklaryny ýönäpýär. Nerede bolsa da, Türkiýede bolsun, Awganda bolsun, başga döwletlerde bolsun, ýerite şert döretýärler. Türkmenistanyň özünden hem giden kazaklar az däl. Türkçol Kazakstana baryp rahat ýaşap ýören başgalary özümizden bilýäs. Men bir klasdaşymam şeýdip, Türkmenistan'a yaşayan Kazakstan'da maşgalaty aktifler zaten rahat yaşayıp iş görürler.
Şoň üçin Türkmenistanyň bu siýasaty hiç wagt Türkmenistana hökümeti Berdimuhammed awra getirmez. Bizim tersine bor. Nur Muhammed Hanan gepleşigimize gatnaşyp pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin köp sag bolun. Sağ olun.